Hacı kardeşim berekallah. Şagirtlerim ömrüňiz uzak bolsun. Janyňyz sag bolsun. Ýöne toýda aýdym maýdanynızda toýlady. Toy aýdymlarynam saýlap aýdym. Operatorlary da ýöne oturtmaň. Operatorlar ýöne suw içip, çay içip ýatandyrlar garynlaryny doýurup. İşläp dursunlar, gowja işlesin aparatlaryňyz. Sesiňiz, sözüňiz düşünükli bolsun, manily bolsun. Hem belent bolsun inşallah. Onu şu oturan mereke öz dörüden aydımlarımdan bir kısancığını soğut ediyen izinlenem hemmeňizi ýagny isleg bildirenleri tans meydan satına çağırmakçıyım. Bagyt näme diýseler maldyr öýtmäň adamlar malyň bolsa köpelermiş gyrasyndan gädenler daşyň dolar şagallan tilki gurtdan adandan mayın tapsa ağız vurur malyňdan ya janyňdan. Bagyt näme diýseler puldur öýtmäň adamlara pulun bolsa köpelermiş dost men diýen adamlara daşyň dolar gözellen ýüzüme ýalan gülenden ağlanýan özüňdele pulun aşa söýenden aşa söýenden il günüň abraýyň bolsa aş dostu del hak dost bolsa söýen gülüň ýaryň bolsa bagyt şollar adamlar il günüň abraýyň bolsa aş dostu del hak dost bolsa söýen gülüň ýaryň bolsa bagyt şollar adamlar. Bagyt näme diýseler baýlyk öýtmäň adamlara bay bolaýsaň köpelermiş orrum suhor nadanlary daşyň dolar hosardyn ömür ýüzün görmedik mätaşagyň bugün nama gelip halyn şarın bugün ama gelip halan bilmedi. Eneň ataň Allah'ın bolsa, oğul gyzyň dowan bolsa, söýen gülüň ýaryň bolsa, bagyt şollar adamlar. Eneň ataň Allah'ın bolsa, oğul gyzyň dowan bolsa, söýen gülüň ýaryň bolsa, bagyt şollar adamlar. Günüň dogsa, aýyň dogsa, saçagyňda nanyň bolsa, gursagyňda janyň bolsa, bagyt şoldur adamlar.